Aý kakasy, gyzkam dagy şeýle bir owadandym lagy, hä? 90 60 90 gözlem dagy okara ýalakdy. Ine, saňa duşup, düşüp galan günüm. Wah, gara maňlaý, gara maňlaý. Aý, gyzkaňam gördük-laý. Sen diýip oçura duran-a görmedik ýöne. Aý, kakasy. Ýadyňa düşýärmi, gyz wagtym setir-setir ýüzüklem bardy, şeýle-şeýle brilliant gulak halkamam bardy, ýüz gramlyk şeýle zynjyrymam bardy. Beh, nätdiň? Wah, şeýle-şeýle bileziklemem bardy kakasy. Gyzyl, seni adam etjek bolup bar zatdan çykdym-da. Wah, gara maňlaý! Äleý, gyzkaň gyzylyň bolsa meň maňlaýymdan çykasyň ýok-laý. Iki sany misiň bardy, boldy, başga zadyň bardymaý seň? Heý, kakasy. Hä. Gyzkam bir setir-setir pommahym bardy. Her pommahym bilenem bir duhy seperdim. Indi saňa äre geldim. Ine, Şu stapl bilen bir Rexona problema. Goý sen-aý gyzkaňa şo Rexonaňam ýokdy gaýtam sen. Sygyr sagyp oturan ýeriňden şo deriňi guratman gelýädiň-laý. Gürletmäý-dä meni. Gyzkam eýledim, gyzkam beýledim. Gyzkaňam görýädik biz. Sypatyň. Bäş ýyl söýüşip onnoň gelmediňmi maňa? Bi näme bi? Söýüşmän gelen ýaly-la ýöne.